Bülbül salam. Salam. Bülbül dursana. Bülbülüm. Sen bana durmuşa çıkacak değerliydin. Yöne sebebini aytmadın ha. Cevap ver de. Cevabına karışan. Söylemok seni, söylemok. Gözüme seyredip ayt şu sözleri. Gözüme seyredip de kaytala. Bilbilcan, börek pişirdim, birazcık yiyiş onu. Vah, kıydım. Yerin göğün diregi şo serdar değildir ha. Bolmasa, şo aydımı taşlaysan neymi? Zenan için, in ulu bağıt, maşgalalı bolmaktır kıydım. Vah Ececan. Ececan. Olur bana aydımını taşlay diýmediler hep. Börek bilpejek gari. Emre olsun. Hem var ya. Salam. Bülbül. Düğünden merzama diyen morun zamma bana olsun. Seyran. Kanserde de gidemo. Aydımam yadamo. Men yok. Näme dünýedin görlümi? Ýaşaýyş gutardymy? Seyran, Seyran. Şu ad gaýdaýda. Ertir habarlaşarız. Ýok. Gaýdam ok. Ertirim habarlaşam zok. Hemmesini şu ýerde şu wagt gürleşýär. Men hemmen ady bilýän Bülbül. Şoň üçinem men sana ýene bir gepim söýdüm. Maňa durmuşa çykay. Men gursoňdaky bir tokkodaş däle. Ol ýürek. Ol ettin. Men ýüregime görkezme berip bilemok. Şoň üçinem jogabymam öňkü. Ýok. Sen ýene tam kabul etmediklerini şol maşgala agat bolup bilmersiň düşünýärmi şoňa? Mundan beter gudrata garaşýarmy? Men bagtyma garaşýan. Sağ Yok, sana yollaşmamak için.
Doşavık valıma, öwrülüň salyma. Ulu basıp men owazyma, ýatla meni. Doşavık valyma, öwrülüň salyma. Ulu basıp men owazyma, ýatla meni. Söýüň synagymy ayra sally beni. Görmen özgö güli, geldim küýsäp seni. O süýjü günler ýadymdamy? Duşuwak balyma, öwrülüň salyma. Ulu basyp men owazyma, ýatla meni. Duşuwak balyma, öwrülüň salyma. Ulu basyp men owazyma, ýatla meni. Menden ayrılıp öge batın düşdümi. Iqbalım tayım deyip saylap seçdimi. Menin bu pek söýgümden böwnüm geçdimi. Yarın gayrada koyup aşka düşdümi. Duşuwak balyma, öwrülüň salyma. Ulu basyp men owazyma, ýatla meni. Duşuwak balyma, öwrülüň salyma. Ulu basyp men owazyma, ýatla meni. Şu taýrakda. Ýokarra gider. Köre? Hawa bol. Sana jow deýler gider. Bolar hawa. Aydymy, gowaýtdym. Men ömrüm ötýänçe sen sahnadan çykanda şey başlamagy taý. Sen äle moşar öwrendiň. Sana äle moşar. Ýylgyraýdan bilmedim. Sen ýylgyrdan Din kalbimde äle moşar peýda boldy. Sen meni
Süýýärkä. Oho. Ben seni söýýänmi? Süýýän bolsa bir haýşymy ýerine ýetir. Ben sen üçin janymy bermäge taýyn. Söz berýärmi? Söz berýän. Onu haýşym dinle. Durmuşundan, yüreğinden, anından, men adymy Poz. Unut meni. Ececan, ölümden başka dadın çaresi var. Ha biz şu aydın çıkıp taparız. Firdar canım öğürür, toy ederiz desip olsa. Kafa çıktır giyiri verin. Kıydım. Selamat oturamadım. Haydi böyle be. Uyugun değil mi? İlhamiydim. Bir bu vurup çokturan balık. Oğlum. Kömürlük. Balam, iyisin gelirlerdi. Dün gelecek canım diyorum götürür. Benim başka işim biliyor. Nasıl mı? Para doğruma daha yiyecekler. Çağağandır. Bay getirirsin ha. Ya getirir diye ne? Durun ben hiç daha da düşünmedim. Ecemiz ha bağır pişir getir değmedi mi? O iyisin nereye değdin ha? İyisin görse de Recep pişirirken bağır getirdi iyi değil mi? Yana bakar öyle. Keyvani, kaydını verdi elini çekti ya. On bağırıp getiriyen bağırır. Başını huzuru bağırır. Öz çağağan. Bay getirirsin ha. Bay getirmeyiz ya. Hani ona düş. Düş hani. Koyun elindekini bir koyun. He, inemiydim. Nasıl oldu? Nasıl? Nasıl? Zaten giderim yine gerek vardı. Bir şeyler, ona düş. Uy ne dediler gay? Ece kalkın. Çay içip melkeniniz. Böyle. Boramını sağ ol. Eğer de bir soru çıksa bizim şirketinin hakkında şu tayda ähli maglumatlar bardy. Boran sağ ol. Böyle. Başka bir kof ya, taýyn. Alo. Ho. Sen nereden yadırım da? Aytma men tam işlerdim, çana çekti. Sen nereden yadırım mı durdun mu? Şamrat, Ho başka. şu at gelin bilen gurlaşdym. Ho. Öňe bir kaý boldy da meýlenem. Ho. Venan bilen beýle gödek gurlaşmak bolanok inim. Kerim agada şeyler hep bir tetirler var. Yeni de diýdiler ulamy kiçe, öljeňi bilseňem ýalbarma kiçe. Diňe bir adama ýalbar diýdiler, onuň adyna dilber diýdiler. Aýyp däldir näden çekmek diýdiler, näden ýudun sowan akmak diýdiler. Ahmet, şu toplumdan iki sansını ertir zenanlarımızın bayramçılığı, ýer bilen sefer bilen şu salgy boýunça eltip berersiniz. Bu ýany bilen iki desse gülem ýatdan çykarma. Mekan, men sana şu toplum barada gurrun bereýin.
Haçan alcılarımız gelen wagtynda sen hem alcılarymdy tanış ederin ýaly. Toplum piling sümkü diýip adlandyrylýar. 24 karatlyk altyn bilen bedelen özüm ara safarfor. Ýöre tököşk binalar üçin öndürilen toplum. Eger alcılarymız şu bölükleýini almak isleseler, ona biziň ähli önümlerimizi bölükleýine hem satyp bilersin. Düşündürmi? Bilbil. Salam. Salam. O, men daýlandyk. Siz aýdym gat hoýaýdyňyz. Sag bolun. Men dedim işdiňiz. Hoý, sag bolun. Ýogsa da ertir bayramçylyk. Siz ertire sowat gözleýän bolmaly. Oo, bayramçylyga ejemjany bir sowat edesiň gelýär. Veleroy boğun gap çanaklaryny ejemjan gatyp öwürýärdi. Onda men size bir teklifim bar. Ýürüm men size görkezek. Bolýar, ýürüm. Bu toplumda Günorta Amerikanyň Amazonia jengelliginiň ähli gözellikleri görkezlen. Seretnäli oýdan. Ay, edil sunugat eser ýaly. Ne pis söyle. Bilbil. Men sen bilen gürleşmeli. Men serdarym ýasy. Dursana Bilbil. Men seni gözläp ýördüm. Şuň siziň öýüňize baryp sen bilen gürleşeýin diýip otyrdım. Görýärmi? Akbalyň özü seni men ýanyma getirdi. 3 ýyl mundan öň ejeňiz ýanyma gelip gürleşdi men bilen. Şoň üçin Bilbil, sen men ejemi tanamy. O şeýle mehirli, şeýle mylaýym, gowy. Ýöne ol özüniň ähli ömrüni kakama bagşetdi. Bilýän ol mydama kakamyň istek arzuwlary üçin ýaşady. Ol saňa şu zatlar diýmeginiň sebäbi kakamdan çekinip etdi. Düşünýärmi? Ýöne beý diýsem, kakam beýle gorkunç adamam däl. Ol gowy adam. Ýöne agrasa adam. O sen aýdymlaryny gowy görýär. Düýnem seni ýaýlymda görüp, şu gyz bagtynyň bagtyndan çykar gitdi. O neşden wärim ejem düýünden bäri ağlap otyr. Men ýalňyşypdyryn diýip ökünüp aňyrsyna çykyp bilen ol. Başarsaň ejem başlaýda Bilbil. Ol bilmezlikden senem serdarym ynjytdy. Ýöne biz 3 ýyl bäri serdary hiç kime öýürüp bilenmez. Ol diňe saňa garaşýar. Penge sen havadan koyduk. Penge sen havadan kulağına. Orada anne. Kayıttım ben. Bolýar, sag bolýar. Orada gizli anahtar boşum. Bolýar, sen. Saat 12 bolup tura. Oo, boldy. Bolsa 8-nji mart bolup tur. Dolun bayram. Bisenki. Sag bolýar. Men Serdar däme Serdar. Bolýar, gaşyň çykmasana. Polyana bir käsik çay bermäýär. Ay, bir käs çay bolun geç. Gaýta. Ertir görüşürüz.
Yaşlı gül gördüm ovalı seyvi Yaş kalbıma baki duydu bir duygu Sineden bir senin kalmadı gaygı Aklım hayran kalır bir kına yalgı Ziyada yakınır ezgü güllerin Şeylik hem yediz güllerin Ezgü mevlürdün ezgü kıyılarının Reyhan gördüm senin durkun yalgı Bilardu edeyin Siciden sici Var et dilimini Ol duyğun gücü Yürekte ornaştı Kaygılı inci Var olup nurana Yaptığına yalgı Ziyada yakınır Ezgü güllerinin Şeylik hem yediz Güllerinin Ezgü mevlürdün Ezgü kıyılarının Reyhan gördüm senin durkun yalgı Bir şahir açayıp Vatbını yazdı Açayıp görkünü Bir sözler adı Görünüşler yalnız Yaşığın düzü Tabin olup sevin Tahtına yazgı Ziyada yakınır Ezgü güllerinin Şeylik hemminiz Güllerinin Ezgü devullerinin Ezgü kıyılarının Reyhan gördüm senin durkun yalgı Ziyada yakınır Ezgü güllerinin Şeylik hemminiz Güllerinin Ezgü devullerinin Ezgü kıyılarının Reyhan gördüm senin durkun yalgı Ziyada yakınır Ezgü güllerinin Şeylik hemminiz Güllerinin Ezgü devullerinin Ezgü kıyılarının Reyhan gördüm senin durkun yalgı Bas getirdim güller soğuktur. Şu tane baya. Bakın. Şahane şu tarafları. Tane değil mi? Hovaş tay. Mahabat üçün tarafımız 500 tane. Bayramçılık kutluğu üçün 3000 tane. Tarafımızlar mertip verdik. Bayramçılık konsertini geçireceklerine tahtname berek koyduk. Suratlar mı? Hova tay. Öyle mi gittin? Böyle. Başlık yine gelinimin necesine Moğollumu da gelineceğini de 4. orta aygınçı bile. Böyle. Ulan talut var mı? Hava başlık var. Hem beceri bir tarafın içinde eltip ver mi? Böyle başlık. Yürü gittik ne dedi? Ben gülmane. Güzel olsun. Tamam hadi gelin başlık. Selam Bilbil. Bayram mutlu olsun. Bilbil. Şuun akşam ejemsize budaşılığı öyle. Men şunu 3 yıl araştım. 3 yıl değil Bilbil. 3 yıl 4 ay.
18 gün. Baht ekeni. Bahtına qaraşmaklığım. Bakışların bir enay, ne uzakta ne kolay. Aharlanma yalgaray, yalladım bolay. Temir yallan men baray, diyerdim özüme tay. Yüreğime melhem meray, yalladım bolay. Yalladım bolay, gülüme yalladım bolay. Yalladım bolay, gülüme yalladım bolay. Kıydım. Bugün bir için koşa bayram oldu. Men bar dilegim hen bahtlı olmamın bala. Men dilegimin kabul olanını Venalar bayramına düştü. Kıydım. Men sana bir aytmalarım vardı. Men onu sana ne başsam bilmiyordum. Men sen durmuşa çıkarman kam.
aydarın deyip yörtüm bala. Ececan, mena hiç tadı düşünýän nälim? Näme boldy Ece? Bala. Men seni gıyılgalım bala. Şeyle deysene. Geçen yılım şey etti mi? Her yıl şeyleyece. Yirgilip soğudun o ya da yitirim ol ya. Nirdek edip canım çıkıp ala dedi böyle ya. Can ettim ennem alano. Sürçüdürüne meli öçüp. Nire de oğlum deyip sonra sana oğu da oğlum diye. Şeylem şey etti. Aydımcı bil var ha. Oho. Oğan sonra oturmadı ama yanına oturup gör. Yok kıydım bu tayda bir daha da var. Geçen yılım şeydik giden olsa onlar şoğuydun yanına giden olmalı. Apurmadan iyi gittin ol. O selamun aleyküm deyip yıllarıp çıkıyorsa men bunu gülýän oğlum mu kanip görüm. Çağamı ipliye, saklıya deyip men beginip gördüm. Yere bakardan yer korkur değilisi yani. Mehribanım. Mehriban kıydım. Senin bayramçılık soğudun. Ne deyip bolsa, altıcağım bolsa, soğuk düşürürler. Emeydim. Ne seversin kıydım. Bugün bolsa, sana bayramınız kutlu olsun. Hem şu gülü. Muğut çalam nerede? Pul vermem sana. Pul vermedim muğdanıma kova. Yok her yıl bana gül getiriyor. Ha. Sen şu gülün pulunu getiren olsa. Dur orada pul cağası. Ama gülün 2 günden sol ya. Pul cağının ardına. Ondan sen pulu saklamanı başarın yok. Sen pulu kazanmanı başarın yok. Sen pulu soğumanı başarın soğumanı. Ayağının sen olsa. Öyümde de, cübüyümde de, hiç yerde de pul olmaya. Şimdi şu takılar kadınım ya. Ay bu ne ay. Ben kıydım pul nira soğuya. Öyle İyilimi için çektadı için. Çağlar için soğuya. Ben nira soğuyamışım pulu. Ece, beydi bayramçılık günü ağla oturmasana. Kalkandır da. On yürüğüne de at yok ha Ece. O zaman tüyüs bolaydı. Yan sen yani. Bir kıydın koşuştur oturdun ha? Şimdi kıydın seni koşuştur yani. Ya kıydın. Oğlum körökönme yiyen oturdun ha. Şimdi mani yiyen yani ha? Mani yiyen yani ha? Tüyüs bolaydı. Ay bolmanıdım seni anlarım. Ay bol ya ay. Vah men kalkana neçe yıldır çıdap yörne. Benim şuna çıdap yörne. Kıyımcan, asliyetin ne diyen anlar çıdamak için yaratılıptır. Men İslam howadyn hatyn alyp bilersin. Bayramyň kutly bolsun. Sen 25 yıl beri 8. Mart'ta bana pul veriyor. Soğuk dalyp. Bir gedek gül veren bolsaň, men hak begen erdim. Meryem. Meryem. Sen dünýede iň mähirli ýan ýoldaş. Dünýäde iň akylly denan. Hawa da. Sen dünýäň bar denanlaryny tanaýan da. Waq sen men dünýäm, Meryem.
men seni özümden gowtanýar. 5 ýyllap perdenin zary bolup geldim. Kakaňym artykmajadan bolan soň bir gidigim gyýa gözi bilen bakmady. Bolar mehek diýip diňe göwünlük berýärdi. Akbalyň maňa sen sowa deden güni men iň ýakyn joram ýitirdim. Heňe jeň bilen biz universitetde bilej okuýardyk. O men edil uýamýal ýakynly. Awtolog hilekçiligine ýoldaş bilen wefat boldylar diýip habar geldi. Ejeň soňky ýoluna uğratmaga baramyzda seni ilkinji gede eneň gujagyna gördüm bahala. Ejeň 40 geçýänçe terede inip alyp gaýtdym. Bagyrymdan önenem bolsoň, şondan hiç görmedim. Hakan kimi, seni gyýylyk almaly diýen karara geldim. Sen biziň öýümizde şatlyk, baht getirdiň balam. Eneňe kän ýalvardyk. Bir ojo bahtly edip bilseň çağam bolýa dedi. Sen gyýylyk alanmady hiç kim bilmedi ýaly. Owadan şehre uçup gaýtdyk. Sen özüňe de ulalaň soň aýdanlydyk. Sen 12 ýaşaňda jigin Gülceren molly. Soňra Didarcan dogully. Ýöne sen agyňam margyydym. Tuğayına salam elik. Bayramınız kutlu olsun. Men bilbilcanı getirdim. Gyýdyňyzy. Anha gyýdym. Eneň, olam, ağam. Bargaýdym. Merhaba, tanış ol. Jigin Bilbil. Bilbil sen jigin? Bilbilcan, 20 gündüzek beýe çykka. Bidon gyýylyk aldyk. Hiç kime aýtma, hiç kim bilmesin diýip biz toğyneden haýyş etdik. Bizi bağışlan. Doğun jihtinden ayırmak niyetimi de yoktu. Baht diýilen zadyň barlygy ogul ahyrda çyn bolsa, bilgin bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ejen bolsa. Oglan çaň bir deň duşuň oýunjagyny güçeňdese menne ýok diýip çykma gaşyň alyp berer ejen bolsa. Toýuňda da, ýasynda da jan köýerleriň jem bolsa, şolaryň arasynda da mehili bagyt ejen bolsa.
Aladalar hemme yeter. Käte yüzünde çaң bolsa, ödödü tükürler gider. Yanına var, geçer. Birden çay içip oturkan käteňde boýça çygyň bolsa, başgalara garaşmakan, gapyladyr geçerler. Dilimde şükür toban, işiňlerläp oň bolsa, radydyr kenden käden, barlap göräý, ejek bolsa. Dünýälerin dolurla, ulam bolsaň, kiçem bolsaň, ýürejiň suwlurla, haçan görseň, ejek. Daşındadır oğul kıylan, gül göwnümün çağı käbän. Seni kuysa belli yadlar, sen dünyamın yad käbän. Daşındadır oğul kıylan, sen göwnümün çağı käbän. Seni ellerden gısandım, ececan. Mıdam yanına gısandım, huzuruna geldim yine ececan. Bilýärmiň janan söýdügüm, barynda dünýäň toýdugyn. Aydan hem aýtjak aýdymyn, sen kudyň owady käbän. Bilýärmiň janan söýdügüm, barynda dünýäň toýdugyn. Aydan hem aýtjak aýdymyn, sen kudyň owady käbän.